Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň paýtagty Türkmenabad şäherinde büdjet işgärleri, ýokary okuw jaýynyň studentleri, mektep okuwçylary we ýaşulylar ýurdun döwlet telekanallaryna surata almak üçin geçirilen ýeňiş günü dawarasyna mejburi gatnaşdyryldy. Adatlyk radiosynyň ýurdun Günnor welaýatynyň habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, 6-njy maýda şäheriň Baýdak meýdançasynda geçirilen köpçülikleýin çäre döwlet telekanallarynda Türkmenistanda 9-njy maýda bellenýän ýeňiş gününde hamana şol güni geçirilen ýaly edilip görkezilmek üçin öňünden surata alyndy. Türkmen telewizionyasy üçin surata alynan ýeňiş günü dawarasyna 800-900 çemesi adam mejburi çekildi. Olara adat bolşaýaly tutuş gün öz tebiği hajatlaryny etmäge, hajathana gitmäge, iýmäge ýa-da içmäge ruhsat berilmedi. Hemişeki ýaly olary äsirmediler diýip Lewaply habarçy 7-nji maýda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä bu çäre adamlaryň öz islegine garamazdan dürli ýaşdaky büdjet işgärleri, studentler, okuwçylar we ýaşulylar gatnaşmaga mejbur edildi. İşden ýa-da okuwdan çykarylmakdan howatyrlanýan adamlar nalaç bu çäre gatnaşmaly boldy. Bu ýem geň zat däl, ýurtda däwe öwrüldi diýip habarçy belledi. Adatlyň habarçysynyň köpçülikleýin çäreniň geçirilen ýerinden iweren suratynda milli egin eşikdäki şol sanda uzyn köýnekli, öýmeli gelinler we aýallary şeýle-de iki örüm saçly gyzyl köýnekli tahyýaly gyýdlaryň ak reňkdäki gülü saklap dik aýak üstünde duran pursatyny görse bolýar. Şeýle-de olaryň arka tarapynda gara balakly, ak köýnekli we tahyýaly oglanlaryň ortaça 2 metr ululugyndaky ýaşyl baýdaklary saklap duran pursatlary hem görünýär. Bu çäre barada Türkmen medeniýetinde 7-nji maýda yerli wagt bilen saat 18:00 çenli hiç bir maglumat görkezilmedi. Türkmenistanda bellenýän bayramçylyklaryň ýa-da dawaralaryň öňýanynda döwlet telekanallaryna video reportajlary öňünden taýýarlap goýmak üçin ýurt raýatlarynyň köpçülikleýin çärelere çekilmegi bilen bagly Adatlyk radiosy mundan öň hem habar beripdi. Şu ýylyň martynda Türkmenistanyň Daşoz welaýatynda büdjet işgärleri, ýokary okuw jaýlarynyň studentleri, mektep okuwçylary we ýaşulylar ýurdun döwlet telekanallary üçin surata alynan gowaça ekişine girişmek dawarasyna taýýarlyk çärelerine bir hepdelap mejburi gatnaşdyryldy. 27-nji martda Altynasır döwlet telekanaly ýurdun Demirazlyk welaýatynda geçirilen bu çäre barada jemi 14 minuta goloý video reportajy ilata ýetirdi. Onda ortaça 1000den gowrak adamyň şol sanda çağalaryň, ýaşulylaryň, büdjet işgärleriniň we studentleriň gatnaşmagynda welaýatyň adyndan 10 goloý böleginde dürli çäreleriň geçirilendigi görkezildi. Geçen ýylyň 17-nji sentýabrynda Adatlyň Daşowdaky habarçysy büdjet işgärleriniň ýurdun döwlet telekanallary üçin surata alynan ak kerwen dawarasyna taýýarlyk çärelerine bir hepdelap mejburi gatnaşdyrlandygyny habar beripdi. Bu çärelere gatnaşjylaryň ençemet hemde olary gurnaýjylaryň bir näçesi bu saparky dawaranyň Daşowdyň taryhyndaky iň kyn, iň agyr geçen dawara çäresi bolandygyny belleýär diýip habarçy aýdypdy. Resmi medeniýetde bu dawaralara ýurt raýatlarynyň goşudurna içinde uly joşgun bilen gatnaşýandygy aýdylýar. Ýöne bu çäreleri geçirmek üçin näçe adamyň iş, okuw ýa-da din jalyş wagtynyň sarp edilendigi, olara adamlaryň mejburi gatnaşdyrylmagy barada mesele gozulmaýar.